halallık kıssaları. Tarihte dünya halklarını hem iklimleri biri-birine ceviz bağlanıştırıp gelen Büyük Yüpek yolu, hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň yol başçylygyna has kämil hem döwrewap röwüşde täzeden dikildilýär. Türkmenistan Büyük Yüpek yolunyň ýüregi ýylyna bu hakykata hasam aýdyn göz ýetirdik. Büyük Yüpek yolunyň uğruna yerleşen ýurtlaryň hem halklaryň medeniýeti, sungaty, edebiýaty bilen ýakyndan tanışmaga da giň mümkinçilikler döredilýär. Kadimi döwürlerde almy hem edebi eserleri bilen dünýä taryhyna uly abraýa eýe bolmagy başaran Arap edebiýaty häzirki döwürde de ajaýyp eserleri, peýdaly pikirleri bilen okujulyň üntüni özüne çekmegi başarýar. Nesil terbiýesine, şahsiýet kämilligine dahilli dürli pikirleri öňe sürýän bu eserler terbiýeçilik nukdaý nazaryndan uly ähmiýete eýedir. Yollar bizi biriktirýär. Halklaryň arasyndaky dost doganlygy berkitmekde medeniýetiň bitirýän hyzmaty ören uly. Her halkyň medeniýetinde şol halkyň ruhy mertebesi bar. Kahraman arka dağımyzyň belleýişi ýaly medeniýet halkyň kalbydyr. Özüni durmuş paýhasyny saklayan milli medeniýetimiziň has kämilleşmegi hem ösmegi üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Doganlyk halklaryň medeniýeti, sungaty bilen tanışmak hem öz medeniýetimizi dünýä ýaymak üçin ähli amatly şertler bar. Milli liderimiziň nagtaýşy ýaly halklaryň arasyndaky dost doganlygy berkitmekde medeniýetiň ören uly ähmiýeti bardyr. Dünýä edebiýatynyň naýbaşy eserlerini okumak arkaly biz şol halklaryň dünýä garaýşy, durmuş belsepeleri, däp desturlary bilen ýakyndan tanışyp bilýäs. Ruhy medeni pikir ýöretmeler babatda taryhyň dowamyna agly bir hem goňşa turan halklarda umumluklyň, miňdeşlikliň, şol bir wagtda her halkyň, milletiň özüne mahsus aýratynlyklarynyň bolup bilýänligi iki uçsuz. Arap edebiýatynyň ruhum türkmen okujularyna öňden tanış bolsa gerek. Eger näiller bir sebäp bilen Arap edebiýatyndan öňe galan bolsaňyz, onu eliňizdäki bu kitap size şol boşluğu doldurmaga, üzüňeligi aradan aýryp, günnäger edebiýatynyň öz bolşly bir dünýäsine aralaşmaga kömek eder. Bu kitaba zehinli jurnalist, terjimesi Rahmet Qilizowyň dürli ýyllarda terjime eden hem medeniýet sahypalaryna ýygyderli çap edilen eserleriniň bir näçesi girdildi. Rahmet Qilizow asyl hünäri boýunça arap dili mugallymy. Ol 1996-njy ýylda Döwlet Mähmet Azada adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň Günnäger Dilleri Fakultetiniň Arap dili bölümini tamamlady. Taliplik döwründe Kuwait Döwlet Üniversitetiniň Diller Merkeziniň ýokary kursyna terjime geçmegi, oň arap dilini doly özleşdirmegine giň ýol açdy. Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Magtumul adynaky Dil we Edebiýat Institutynyň Magtumullygyny öwrenş bölümini sowatly edebiýatçy we dilçi alymlaryň Halipalaryň ýanyna işläp, almy gözlegler bilen meşgullandy. Milli Golýazmalar Institutyny nusgawy hemde orta asr edebiýatynyň altyn eserleri bilen tanışyp, ol ýerde türkmen halkynyň edebi we almy mirasyna, bu ýyzançyl taryhyna degişli arap diline ýazylan köp sanly eserleri türkmen diline terjime etdi. Şol eserleriň agramly böleginiň dünýä almyna meşgurlygyna garamazdan heniz türkmen almy wekilleri üçin täzelikdi. Döredicilik dünýäsindäki ilkinji ädimlerine heniz kiçi ýaşly mektep okuwçylyga başlan awtoryň almy we edebi dörediciligi bilen ýakyndan tanışan okujular onuň öz ýazýan hemde terjime edýän eserlerini arasy ahlak gymmatlyklaryna, şahsiýeti kämilleşdirmegiň ýollaryny, türkmen halkynyň bu ýyzançyl taryhyna, watan söýüjiligi dahilli uğurlara aýratyn üns berilýänligini kesgitlendirler. Her terjime edilen kitap öz bolşly bir mektep. Terjimesiň döredicilik gorunna bolsa, şeýle eserleň sany onlarça. Anha Rahmet Qilizowyň dürli ýyllarda arap dilinden terjime eden uly gowrumly eserleriniň sany. Peýgamber tebipçiligi Muhammed Gaýmaz Türkmen. Ursoklyň şapasy Hoca Abdulwaqy. Mertebeler we kemlikler Reyhan Harazmi.
meşhurlaryň wepaty. Muhammed Gaýmaz Türkmen. Döwleti dolandyrmakda paçanyň ýörelgesi. İbn Abi Rabi. Qalyk häsiýetlen paçalyk hazynasy. Yusuf ibn Qizoglu. Kamil Tarih. İbn Esir. Oýlap tapşylar kitaby. İsmail Cezeri. Gowhur känlerindäki gizlin ýakutlar. Muhammed Yahya Gifari. Meşhur adamlaryň sözlügi. Muhammed Gaýmaz Türkmen. Dürdäneler we merjen monjuklary. Abu Mansar Al-Sagalibi. Misr we Kaýr paçalygyna qyrywşan ýyldyzlar. Yusuf ibn Tanrıverdi. Ulu haýwanat dünýäsi. Muhammed Demiri. Tarihdaky İslam döwletleri. Muhammed Gaýmaz Türkmen. Ýadigäri ibn Şerif. İbn Şerif. Türkmen döwletleriniň dürsapaklary. Hasan ibn Umar ibn Habib. Türki dilleriniň diwany. Mahmud Kaşgarly. Gamgyn bolma. Aid al-Qarni. Atamyň durmuş hakda aýtmadyk zatlary. Kerim Aş-Şazili. Durmuş meýdanynyň gerçekleri. Aşraf Şahin. Halalyk kyssalary atly bu kitaba häzirki zaman arab edebiýatyna söýlüp okulýan eserleň bir näçesi girdildi. Kerim Aş-Şaziliň Atamyň durmuş hakda aýtmadyk sırlary. Aşraf Şahynyň durmuş meýdanynyň gerçekleri. Aid al-Qarni'nin Gamgyn bolmatly eserleri diňe bir arab dünýäsinde meşhur bolman, edem olar dünýäň bir näçe dillerine de terjime edilen eserlerdir. Durmuşa öwredýän tymsallar atly bölümde ýerleşdirilen gysgadan manyly tymsallar bolsa, häzirki zaman arab eserlerinden taýlanyp terjime edildi. Edilşoň ýaly türkmenler hakda 100 hekaýet atly bölümde ýerleşdirilen rowaýatlarym orta asr arab çeşmeleri esasyna terjime edilendir. Halalyk kyssalary atly jemleýiji bölüm bolsa Rahmet Qiliçowyň şol ura dahilli tarihi kıssalara, durmuş wakalara öz bolşly dörejçilik çemeleşmesiniň miwasdyr. Her bir işe dörejçilikli çemeleşmek milli liderimiziň aýratyn ünleýän zatlarynyň biri. Hormatly prezidentimiziň her bir raýat, her bir adam döwletiň berkemegi hem gülläp ösmegi üçin men nämeler edip bilerniň sowaly öz-özüne bermelidir diýen pekim parasatly hem maksada ugrukturjy sözleri dörejçilik işgärleri üçin esas çelgidir. Milli liderimiziň her bir beýik tagallasy bolsa dörejçilik adamlar üçin alham çeşmesi bolup durýar. Halalyk kyssalary atly elimizdäki kitabam şeýle mümkinçilikleň bir miwasdyr. Beýik ýüpek ýolunyň ugrundaky halklaryň edebiýaty bilen ýakyndan tanışmaga mümkinçilik berýän bu kitaba milli liderimiziň beýik sözlerinden ruhlanyp arab dilinden terjime edilen we taýýarlanan eserler girdildi. Kerim Aş-Şazili. Atamyň durmuş hakda has köp ýangyzyny, energiýasyny ýakýar. Ol asmana göterilmezinden öň ilki bilen bar güýjüni badalmaga berýär. Ir seher bilen awtolog bilen ýola düşmekçi bolsaň, oň motory ýuwaş-ýuwaşdan gazýansa, oňa garaşmaly bolýan. Ol diňe gazandan soň türmäge ýarýar. Her zadyň ilkinji ädimi, ýöneköýi, kiçisi göze ilmeýär. Emma şol ädimleň her biri ýokary derejede ähmiýetli. Göräýmäge ilkinji ädimler işin soňundan has kyn we zerur. Öňüňde maksadyň anyk bolsa, ýöremeli ýoluň, barmaly ýeriň, ýetmeli menziliň kesgitli bolsa, hemde şol ýolda uly gaýrata bürünmek isleýän bolsaň, ilkinji ädimleňe uly üns ber, hemde egzilmez güýç sarp et. İlkinji ädimlere sarp edilen ihlas bize goşa-goşa gaýrat etçilýär. Gursagymyza anam goýýar, kalbymyza umyt çaýýar. Bizi ahirki maksadyň gyzyklandyrýanlygyna garamazdan ilkinji ädimlere kemmaha garamal däldir. Her inniki ädimi aňymyzda berken pikirler, toplanan tejribeler bilen ýene-de berkedip, östürip, öňe anamly ätlemek gerek. Şeýle bir hikmetli söz bar. Niyet nire öwrülse, ayaklarım
şol tarapy ädilýär. İza ögürülme. Sağa sola dönme. Maksadyňa tarap, diňe öňe ýöre. Ýani ýörjen çağa ilkinji ädimlerini tiz ýadap, büdürät, bizar bolup oturýar. Emma biz tebiği durmuşumuzdaky tejribelerden bilýäs ahyry. Şu büdüremeler, täginmeler, iza çekinmeler bizim soňra batly ýöremegimizi, algamagymyza getirýär. Biz bolsa howlugyýas, gyssanýas. Soňky netijeler bizi şeýle bir gyzyklandyrýar, hatda käte heniz näbelli şol netijeleri irkä bolup esasy işimizden ünsimiz sowuşdurýar. Sehel kynçylyk ýüz beräýse dagyn öňümizde aşyp bolmajak dag keseren ýaly derrew lap keç, aşak çökäýär. Emma zemin döräli bäri asyl ürkünden gowsunmadyk, gowganmadyk ýekeje dagam ýokdur. Ýa-da adamzadyň aýagy galtaşmadyk dag gersinem tapyp bilmersiňiz. Hemme zada sabr, ihlas, tijenmek arkaly ýetip bolýar. Tarih daňy atanyndan häzirki günümize çenli adamzada abanın iň uly apatlaryň biri netijeleri howlukmakluk. Tarihden bir mysala ýüzleneli. Muhammed al-Fatih heniz kiçijik oglanka deňiň garasyna gelip Konstantinopolyň gala diwarlaryna seredip durar eken. Ümzügini uzaklara aylap, men ertir teň mäkäm galalaryny ýere ýumraryn ýer ekeni. Ahyrynda 20 ýaşynda şol ýeri basyp almak nesibesini Allah Taala bu gerçege miýesser etdi. Eýsem bu ýigdekçe galyjynyň sapyndan ilkinji gezek tutanny ustad töweşi boljakdygyny, bu ýolda uly üstünlük gazanjakdygyny bildimike? Ul anam bilen tasdiqat bilerin. Ol muňa elbetde ananandyr. Şol sarsmadyk anamam ahyr maksada alyp gelýär. Beýik anam beýik işleri amala aşyrmaga gurbat, kuwat berýär. Anamyny gowşatmaýar, ahlasyny egismeýär. Ahyry arzuwuny hasyl edýär. Öňüne beýik maksatlary goýýanlaň ýöneköý başlangyçlaryň hupbatyna çydamagy gerek. Her bir ädim, her edilen iş şol beýik maksada barýan ýoluňda uly medet gollaw bolmalydyr. Ilkinji ädimlerine biperway garama. Olary kiçeltme, egzik görme, sabr we ýygyderlik bilen iş çalyş. Şol ýöneköý sada hemde kiçijik görünýän ilkinji ädimleň iň beýik maksatlary eltip bilýändir. Eflatunyň aýdysy ýaly işiň iň ähmiýetli bölegi öň başydyr. Bir başlap bilseňiz, ýerişmegi başarsaňyz, soňuna çenli alyp çykjakdyňyz. Her işi dolu başarjakdyňyz şüphe bolmaz. İlkinji ädimlerine işiň başyna nähili ihlas siňdirseň, garaşylýan hem gazanylýan netije gözüňe getirsiňden hem ziýada bolar. İşiň iň ähmiýetli bölegi netijesidir. Ýöne şol netije sagaman eltjek, gurbatyň gowdatmajak güç ilkinji ädimlerdäki ihlasynda jemlenýändir. Algamasaň üstünlük ýok. Özümüz bir ýerde durup, ýaşaýyşymyzyň has gowlaşmagyny isleýän bolsak, onu durmuşy gözelleşdirmek üçin hiç zat etmeýänligimiz bolýar. Ýaşaýşa nämedir bir zatlar bermek, elinde baryndan içilmek, ukuyuňda baryny paýlaşmak, bagyş etmek ömrümany çaýan zatlaryň biri. Muň üçin ýaşaýşy durmuşy söýmek gerek. Daş töwerege özümizi gurşan hal ýagdaýlara söýünç bilen bakmak gerek. Durmuşa çyndaky semeleşmeli. Onu öňküsinden hem has gowetmäge, has ajaýyp etmäge çalyşmaly. Sebäbi ýaşamagyň maksady şol has gowusyna ymtylmaly. Ödem özgelere agyr ýük bolmazdan, gaýra adamlaryň hak hukugyny kemsitmezden, hut öz başarnygymyz, öz ihlasymyz, öz arasy hem halal zähmetimiz bilen berjaý etmeli. Diňe öz wagtymyzda däl, hemmeleň haýyryna bolar ýaly algamaly. Gazanýan her bir zadymyz, ýerine ýetirýän işimiz, edýän hereketimiz bütün ömrümüz üçin haýyrly bolmalydyr. Döwürden üzüňe bolmak,
Ýaşaýşa doýgun nazar, tutukly garaýş bilen bakmak insana gelişýän zat däldir. Hatda dinnar bolsaňam dünýäwligini unutmaly däldir. Hersinden özüňe geregini al. Diňe dünýä gymmatyna gazagyp halaly sogaby köýdürme. Diňe dine berilip döwrüňi durmuşyňy ýatdan çykarma. Ýaşamak bu ýaşaýşy hasam gözelleşdirmek üçin dünýäwi gyzyklanmalary birjigem gözden salmaly däldir. Başarsaň eser ýaz, kitap oku, öwret. Höwesiň, ihlasyň bar bolsa, git bazara çyk, sewda et, jaý gur, bina gallar. Haritler nirede geçkinli bolsa, haýsy ýeriň bazary şuwelüňde geçýän bolsa, şo ýerlere bar da öz başaryny görköz. Bu özüňi açmagyň agtybarly hem halal ýoldur. Sahabalardan Abdurrahman ibn Af 23 ýaşynda Hebeşistana göç etdi. Ondan sonra Medine hicret etdi. Abdurrahman Medine baranna owrat ýerini örter ýaly geyiminden maşga elinne ýa egnine hiç bir zat ýokdy. Diňe ýüreginde anamy imany bardy. Medine baryp ýetenlerini oňaýdan ilkinji sözi maňa bazary görkezüň diýen söz bolupdyr. Soňlugy bilen ol iň baý adamlaryň biri boldy. Üstesine behişte girsegi öňünden buşlanan 10 adamyň birem Abdurrahman ibn Af'tyr. Hatta jomartlykda deňsiz taýsyz görülen Talha ibn Abdullah ham o hakda Medineň ilaty Abdurrahman ibn Af'ta mätäşdiler. Onu juda gowurýadylar. Çünki ol baýlygynyň 3den 1 bölegini garzy bererdi. 3den 1 bölegini garyp gatarlan bergisini üzlüşmek üçin sarp ederdi. 3den 1 bölegini öz alardy diýip aýdýar. Şeýle boleliğinlik, arsy giňlik içinde ýaşasa da hiç bir alady pikir oň baş maksatlaryndan öňe geçen däldir. Sebäbi ol owulny, ahyryny ýaşaýan durmuşy bilen utgoşdurup, sazlaşdyryp alyp gidýärdi. Ol ömrüniň manysyna öwrülen beýik maksady üçin ýerginsiz, üznüksiz ihlas ederdi. Şol beýik maksady birjigem unutmazdy. Her adamy, her pagly amaly şol maksadyna laýyk berjaý ederdi. Dostum, egerde tanmal şahsdan terjema hallaryny ýa-da sahabalaryň, beýik adamlaryň taryhy kyssalaryny okap görseň, olaň ören, baý, gurply, abraýly adamlardygyny bilersiň. Abu Bekir Siddiq, Osman ibn Affan we şuňa meňzeşler. Durmuş ýoluny üstünlükleri gyzygýan, ýokary galmaklyga ymtylýan dostum, maksadyňdan dänme. Ýöne bu dünýä üçin agyr ýükede öwrülme. Dünýäni götürüp bilmejek agyr ýüküňe de öwrülme. Üstünlükler, şowluluklar bilen bedelen durmuş ýollaryny maksatly heret et. Hak ýoly, dogry ýol saptyrman alyp gitmek, ýygyderli we önjeýli zähmet çekmek üstünlükdir. Ýaşa we ýaşaýşy gözelleşdir. Iň bolmanyny öz pikirleň, niýetleň, arzulaň bilen bir gatan şoş. Maksat goýaňda şol maksadyň ugrunda ihlas etmegi ýüregiňe düwende bir hakykaty hergiz unutma. Yaramaz zada sarp edýän güýjümiziň ýarsyny ýaşy zada gönükdirip bilsek, biz has uly utuş gazanarys. Her kim öz durmuşynyň serkerdesi. Durmuşda üstünlük gazanýanlaryň, ýeňijilen ählisiniň öz işlerine jogapkäril semeleşenliklerini seni inandyrmak üçin men bu hakykatlara sana gaýta-gaýta ýanjap oturmagym gerekmike? Olar ömürleriniň bir sekundunam ýüzüýiz bolan yaramaz ýagdaýlary. Teň hallar üçin kimdir birini ýazgarmaga sarp etmediler. Gaýta durmuş bulara köp zatlar öwretdi. Yetip barýaka öň açyk duran gapyň bulara ýapylanmak üçin ýa-da ýollaryna oklanan mydarsyz päsgelçilik üçin kimdir birini ýazgarjak, kimdir birini iňirdejek, iýgenjek bolmadylar. Hemme zady adaty bolaýmaly,
hükman bolaymaly bir waka hadise hükmünde kabul ettiler. Beýlekilen bize eden yamanlyklary, bilgeçleyin döreden päsgelçilikleri hatta gurlemek şeýle bir yeňil. Hatta kä halatda öte geçip perzentlere singdirilen terbiye babatda ata babalarymyzy ýabarmakdan maýdam ýok. Nämemişin olar bize üstünlüge yetmegiň maksady okunlylygyň ýörelgelerini, dogry ýollaryny öwretmändirler. Öwretmek beýlede dursun. Gaýta bize durmuş hakynda düýbünden başgaça düşünje beripdirler. Öz säwlikleri zerarly, hemişe beýlekler tanqidlayan adamlar var. Sebebi ähli müşgüllüklerimizi, çözülmän galan meseleleri oňmuň üstüne atmak gaýrat talap eden ok. Biz şeýdip durmuş bilen yüzbeýiz bolmakdan gaça durýas. Ýazygy, günäni gaýry bir ýeriniň üstüne atsak, özümiz jogapkärçilikden boşaýan ýaly uludan dem alýas. Öz götürmeli ýükümüzi özgeleň ýagarnysyna ýüklejek bolýas. Emma durmuş tejribeleri bir zat öwretdi. Durmuş bir tolkuny gomap duran giň hem çuňur deňiz. Her kim öz durmuş gämesiniň serkerdesi. Onu sağa, çepe, öňe, arka öwürmek öz elinde. Kenara aman asuda açmak, sag salamat gowuşmak. Allah'ın merhemetinden sonra öz ustaatlygyna, gäme, durmuşy erkedisine bagly. Haýp, biziň köpüýümizde özümizi aklajak bolmagyň taýyn nuran galipler var. Sehel büdüresek, ýa-da bir mesele ýüze çyksa, destine ähli çözgüdi, şol galiplaryň birine sygdyrýarsa, öz etmişimiz zerarly peýda bolan netijeleň jogapkärçiliginden ýüze gurýas. Hemme yaramaz zatda kimdir bir günäli. Emma bizde jinnek ýalym günä ýok hasap edýäs. Ine köpüýümizin aglaby halatda, iň bolmanda kä halatda ulanýan esasy bahanalanmaz. Men sana gönümel we açyk aýdaýyn. Sen üstünlügiň çakylyklaryna seslenmekçi bolsaň, durmuşyň nagmatly saçagyna ziýapata barmak isteseň, her baran ýeriňe laýyk, münasip görünmek isteseň, onu öz müşgüllüklerini, şowsuzlyklaryny aklamak üçin galkan edinýän bahanalardan hükman hem destine saplanmalysyň. Durmuşyň çykarýan netijelerini anam hemde mertlik bilen ikrar etmäge borçlusyň. Sen mundan öň durmuş deňlemesi hakda eşitipmidin? On kefiyetlemez şeýle. Durmuşyň netijesi bolýan zatlara jogap bersiňe deň bolýar. Başgaça beýan etsek, ýagdaý goşmak jogap hereketi, deňdir netije. Üstün adamlaryň üstünlügüm şu deňlemäň çägine çödülýär. Şowsuz adamlaryň şowsuzlygym şu deňleme bilen ölçülýär. Hemmeler haýsam bolsa bir ýagdaýa sezewar bolýarlar. Ýöne olaň hersi öz garaýyşyna, pikir düşünjesine göre hereket edýär. Ine şu jogap hereketem gaýtargy pygyl hemde biziň häzirki görýän netijemizi ýüze çykarýar, hasyl edýär. Şowsuz ýa-da göwnüşükün adam şol ýagdaýda saklanýar hem zeýrenip, nadyl bolup özüni aklap başlaýar. Sehel zatdan bakana tutary gagtarýar. Müdiri oňa düşünen ok. Ykdysady ýagdaýlar durnuksuz. Goşmaşy öwrenmäge boş wagty ýok. Üstesine daş töweregini gurşaýan adamlaram yaramazmyş. Hem de şoňa meňzeşler. Muňa garamazdan edil şo ýagdaýa düşen, şol mendili geçen, şo ýagdaýda ýaşaýan adamlaryň bir näçesi bolen, hatda ýagdaýlary ulunqudanam agar bolanlygyny, çekip çydardan, zeýrenerden çökdür bolanlygyna garamazdan üstünlüge ýetdiler. Ýeňiş gazanmagy başardylar. Sebebi nämedi? Sebebi öňüň garaýşly, üstünlük gazanýan adamlar gymmatly wagtlaryny zeýrenje sarp etmän, her bir zatdan pursat çykalga mümkinçilik täze bir ýol agtardylar. Boljak zat boldy. Bolan zady üýtgedip bolmaz. Emma indi boljak zatlara hükman täsir edip bolar diýen düşünje eýerdiler. Şeýdibem haýra garaşdylar, amtyldylar, hem gazandylar. Yer gelenne bir söz ýatladyň. Kynçylyk bu täze bir mümkinçilik diýmekdir. Ýagdaýy ýetir bolup oturmalylar. Eslenlik zadyň hükman bir gowy tarapynyň bardygyny unutmazlygymyz gerek.
şol düşünjede bizi has öňü teriye, ayağa galdyrýar. Her täze pursada eterden göz bilen makyas. Hemde şol jygwa-jyglykda da özümize gerekli zatlary görmegi, tutmagy başarýar. Ýa-da iň märkisi şo ýagdaýdan ujypsyzja zeper bilen tagaman gutulyp bilýär. Büde gazanmagy hakyry. Şeýle kyn ýagdaýlarda kimdir birinden maslahat soramallar. Öz işlemimize bir başagay bolup, köpden bäri gatnaşyklanmaz seyreklen kapylara täzeden barmallar. Täze gatnaşyklary açmallar ýa-da käbir pikirleri üýtgeşmeler girizmeller. Käbir gylyk häsiýetlerimizi gaýtadan gözden geçirmeller. Maksadymyzy syntgylap, täzeden gaýrata galmallar. Ýa-da iň bolmanyny ahlasymyz eksik gelendir. Şoňa düşünmeller. Mahlasy kyn, agar görünen her bir zatda da many çykaryp peýdalanyp boljak üren köp ýagşylyk, haýyr bardyr. Gizlenip ýatanlar. Akylyň bir häsiýeti bar. Ony wagtal şeýle ýagdaýlar bilen tiýjäp, oýonlaryp durmasaň, öwrenşen inni geden derejesinde galy berýär. Dimek, iň märkezi akylymyzyň kämilligi üçinem şeýle kynçylyklar gerek ekeni. Gönümellik gödöklük däldir. Biziň köpümiz şeýle ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolsak, aglaby halatda zeýrenç, iýgenç durulgasyna eýlenenimizi eý görýäs. Sebäbi bu ýagdaýda zeýrenmekden ýeňil duşjak hiç bir zähmet ýok. Şo wagt tanqid şuglalary bilen daş töwerege saçrap durmagan müşküller. Emma özümizi bu häsiýeti öwrenişdirsek, ähli zady şoňy bilen gazanmaga innik ederiz. Bolmajak zat. Hiç wagt öz şowsuzlygyň sebäbini özgelerden aktarma. Hatda biri bilgeçleýinden saňa bada gatýan, büdür ötmäge hyýallanýan ýaly görünse-de, sen özgeleri ýazgarma. Gadimdan gelýän bir söz bar. Olar yamanlyk diýip edýär, bize ýagşylyk bolup ýetýär. Eger bir wada başa barmaýan bolsa, onu biz şu ýagdaýlarymyzda azkem eýlenip başgaça pikirlenmelidir. Dürli ýollaryny, usullaryny tallarlap görmelidir. Emma biz özümiziň noksanlygymyzy, eksikligimizi aklamaga, bahana tapmaga şeýle bir ustat bolup gidipdir. Käbir adamlary göreňde muňa da şükür edýän. Şeýle bir kişiler bar. Olar diňe özlerini aklamak, özlerini hemişe hakly we dogurçyl edip görkezmek bilen çäklenmän, gaýta pikir düşünjesini dogry tarapy üýtgetmek isleýän, hemde oňyň özgörüşleri uýgunlaşmak isleýänden hem umydynyň puç bolmagyna sebäp bolýarlar. Adamlar size üstünlük gazanmaga may bermezler. Ýa-da gowy döwür, gowy adamlar bir ýam geçip gitdi diýen ýaly pikirleri aýtmak bilen olaňam badyny alýarlar. Peygamber aleyhisselam halamayan zadymyz başymyza gelenne näme etmeligimizi öwretdi. Umyt bilen öňe okturulmaly, hemde ökünç zeýrençden, özüňi aklamakdan uzakda durmaly. Resulullah şeyden bolsama şeýle bolardy diýmegin. Diňe Allah'ın takdir edenler, Allah'ın halan iyisi bolardy. Käşgä sözü şeytana gapaçýandyr diýdi. Qadardan dostum, men bu bölümü şeýle sözler bilen jemlemek isleýän. Ýene bir ýola nagtaýan. Üstünlük gazanmak üçin haýsydyr bir hal ýagdaýlaň şertlen gulalawlyk bolmagy, oglaşmagy esasy şert däldir. Şowsuzlyk saňa ýazylan otornukly ýazgyt däldir. Ol diňe has tijenmek üçin ýatlatmadyr. Bu ýollarda mert bolalyň, ýan bermäliň, ejizlemäliň, zeýrenmäliň. Anyk we aýgytly pikir, bir karar, mäkän anam islenlik kynçylygy, böwetleri böwsüp geçmäge gurbat berýär. Ähli durmuş ýagdaýlaryny hemişe asuda köňül, giň göwün bilen kabul edeliň. Durmuşyň nämeler gizle, ýaşaryp goýanlygyny ýa-da nämeler görkezenligini aýan edenligine garamazdan, onu diňe ýagşy umyt, güler ýüz bilen garşy almalylar. Akyl komposynyň dil jagazy bahanalara dälle çözgütlere tarap bakyp durmalylar. Tutukly, gamaşyk suratlary dälle öňün we aýdyň pikirleri görkezip durmalylar. Şeýle bir söz bar.
üstünlük bu bir merduwanlar. İki elini cüyüňe sokup merduwandan aslaşyp bilmersiň. Dammaklyk uly güýç. Abraham Lincoln'un bir sözü var. Dymyp durmagyny adamlar akmaklyk hasap etse-de, gürläp, olaň bu pikirini tasdiklanyňdan ýene-de dymyp duranyň ogudur. Mundan 1000 ýarym ýyl uzal Umar ibn al-Hattab her bir adam tä gürleýänçe men gözüme şeýle bir hormatly, şeýle bir ediz gürlän soň hemme hakykat aýdyň ýüze çykýar. Kimin kimdigi belli bolýar diýipdir. Gerek ýerine dymyp saklanmaklyk abraýly hem eý görülýän häsiýetlen biri. Ol göwnlerde, ýüreklerde hormat sylagy oýarýar. Dilini boş we biderek ýaňramazlyga enni getdiren adamy, dilini many we düşbülük bilen zylawlamagy başarýan adamy güýç kuwatyň eýesi hasaplap bolar. Akyllan gapyl aýdylan gör näçe söz eýesini hilakçylyga uçuratdy. Baýlyk mali abray ady gitdi. Tarihi ýazgylara görä Louis XIV ýaş ýetkinjek wagty sefer gürlemekde, jaýdar sözlemekde, birini sysdyrmakda, dawa jedelle üstün çykýanlygy bilen buýsanar eken. Ýöne tagta çykandan soň ol mesemälim üýtgäpdir. Az gürläp başlapdyr. Dymmaklyk, az gürlemeklik oň esasy ýaraglarynyň hemde güýç kuwat çeşmeleriniň biri bolupdyr. Şol gürrüňlere görä, hatda onuň wezirleri hökümdar bilen bir meseleni ara alyp maslahatlaşmak üçin ençe mesagatlap, aram karar tapman hökümdary meseleni nädip getirmegi ogruny bilmän zowdullap ýörer ekenler. Öz aralaryna iki sany wekili saýlap, şol teklibi Louis XIV hödürlemäge zordan boyun eder ekenler. Onu nähili haçan hödürlemeligi hakda uzak wagtlap keldi döwer ekenler. Geňeşden soňra iki sany adam gorka-gorka bu teklibi hökümdaryň ygtyýaryna berip, ähli ýagdaýyny, taraplaryny jik-mejik beýan edenlerinden soňra Louis'iň dymmak haýwaty bilen baş atmasyndan soňra o ýerden dolanar ekenler. Howa da bermedi eken. Bir mahalky ýaňra Louis XIV bu häsiýeti bilen hökümdaryň huzuruna gelinenne her hereketine jogapkärçilikli çemeleşmeligini gazanypdyr. Soňra bu hakda eter ýazan Saint-Simon Louis hökümdary şeýle suratlandyrýar. Her sözüni gyzyla gaplaýmaly edip satýan şeýle adamy hiç kim görennälir. Onuň ýalgarşlarym, nazar garaýşlarym, onaki her bir edim gılım, hü häsiýetem şeýle bir gözelli. Ol üýtgeşik häsiýetli adamdy. Oň beýikligi az sözlüligi bilen utgoşup gidipdi. Käbir adamlar az sözlemde aýdyp boljak zady süýnürip, sarykdyryp, tutuş kitaby gurrun berýän ýaly uzaldýarlar. Käteler wakaň özü 5 minutdan uzaga çeken ok. Emma oň gurruny sagatlara çekip bilýär. Hergedek aýtjak zatlaň takyt we kesgitli bolsa, onda sen ýerliksiz gep uzaltmalardan, ýaňramalardan, manysyz tarnamalardan el çekmeli. Şeýtmek bilen hem özüňi hem de beýlekleri ýerzmekden, ýüreklerine düşmekden halas edýän. Dogry, söz birek bilen tanışmak, habarlaşmak üçin esas serişdi. Bu delile duglanyp, bu ýerde men bilen alalaşmazlygym mümkin. Ýaşaýan jemgyýetimizde has köp iş salşmak üçin köp gürlemäge mejbur bolýas diýmegem mümkin. Ýa-da az gürlesek, özgeler bizi ulumsy, tekebbir saýyp, bizden aýp sin etmekleri mümkin ýersiň. Gümürtük we özüktürjülük häsiýetdäki dymmaklyk hakda aýdýan bolsaň, onda sen mamly, sen bilen alalaşýan. Ýöne men bu ýerde sada söz bilen dymmaklygyň, ýagny az gürlemekligiň esasy ähmiýetlerini sanap geçeýin. Ağızdan çıkan sözü izine qaydyp aljak gumanın ýok. Peygamberimiziň hadislerini insany cehenneme oklayan iň hatarly zat ağızdan çıkan sözdür diýilýär. Ähli ýollary, usullary ulanyp, sözleňe serasaply çemeleş, diline erket.
Kımmati, ähmiyeti ýok sözleri ýaňramakdan hem anyk gözüň ýetmeýän zatlary sözlemekden saklan. Gurleseňiz derrew tanalarsınız. Ýigidin kimdigi diline basarlygy ýatanlar. Sözlese nähili ýigitdigi desine äşgär bolar diýip 5000 hikmetiň eýesi Ali ibn Abu Talib aýdýar. Bu söz maňa da saňa da degişli. Aýdýan sözlerimiz ile ýaýan pikirlerimiz esasyna adamlarda biz hakdaky düşünje peýda bolýar. Olar aglaby halatda aýdýan sözlerimiz arkaly bizi tanıýarlar. Çünki dil diňe özüne bar zatlary, aňyna bar zatlara laýyklykda sözleýär. Bu diliň tebigatydyr. Ýöne nirelerde dymmaly? Ine şu aşakda ýatlanjak ýerlerde dymyp saklanmak ören ýerlikli, has dogrusy ýagdaýa tüýs laýygydyr. Qahar gadaply kan. Qahar gadap dällige mahsus bir ýagdaý. Qaharly ýa-da juda öýkeli wagtyň gürleginde öte köp täwlik goýberýär. İň hatarly ýerem şo ýagdaýda aýdan her bir sözümiz soňlugy bilen diňe bilen garşymyza hereket edýär. Öz büdüremegimize delil tutark bolýar. Bäsesimiz üçin jaýdar bahana öwrülýär. Diňe bizi ýazgarmaga esas bolýar. Qahar gadabyny öýkü kiýnäni saklap bilmek ýeňil ýelpay işler. Ýöne özüňi bu häsiýete alışdyrmak, ýygyderli enni etmek bilen qaharny jylawlap bilýänden biri bolarsyň. Şeýle halatda käbir sözleri ýatlamamyz gerek. Mysal üçin Peýgamberimiziň qaharlanmasaň saňa cennet nesip eder diýen sözleri bar. Şol sözleri amal etmek arkaly adanjak sogabyny, hoş hyýallaryny gözüňe getir. Aňla, düşün. Sogap silagdan daşary adamlaň hormat sarpasyna da eýe boljakdygyny ýatla. Üstünden gülünmek, ýaňsylanmak we kinaýa wagtynda. Araplaň bir hikmetli paýhasy bar. Akmak bilen jedel etme. Esasanam özüňçe ýok biri bilen dawa jedel etseň, eňekleşseň, sizi aralamakda adamlaň ýalňyşmagy mümkin. Gurruňy uzaltmazlyk hemde ol ýerde uzak saklanmazlyk edip boljak iň gowy iş. Kinaýadyr ýaňsylama da edil şoň ýaly ýaňsy bilen jogap gaýtarjak bolma. Gaýta bu ýagdaýda pesperlik, açyk göňüllülük, dymmaklyk güýçlerini peýdalan. Şolary berjek jogabyňdan geljek netijäni gurruňy biderek ýere uzaltmak bilen gadanjak zadyny aňda aýla. İlgünün özgölüň näme diýjekliklerine ser sal. Daş töwürüňi bilmeklik, seljermeklik. İşte, öýde ýa-da sapar siýahatda bolsaňam köplenç dymmaklyk zerurlygy ýüze çykýar. Dymmaklyga mätäç bolýansyň. Her bir bolýan zadyň anyk sebäbini bilmeseň, aňşyrmasaň, sözler kıyımlık bilen çıkar durar. Xitay felsefesi, Sun Tzu, beýleki bir şahs bilen geleşige, alalaşyga girmegimiz hakda şeýle diýär. Biz uzak dymdygymyzça töhütdeşimiziň dodoklary we diýişleri barhat şalt hereket edip başlaýar. Ol şeý etmek bilen özüniň islew we niýetleri hakda saňa has içkin açylyp başlaýar. Kadırdan dostum, dymmaklyk ejizligiň we diýde çökmekligiň bir alamaty diýip ýene de meň bilen alalaşmazlygyň mümkin. Çünki beýleki tarap honnon märsi bolup, gep süýnürip, söz sarktyryp oturmaga magrur bolýar. Bu ýagdaý diňe sen behwiliňedir. Senden haýyşym hemde talabym, sen mertebäňi, abraýyny, dynny miýaly ýokary galdyrmajak ýerine gaýta tehel sowa düşdüň, ýazgarıljak ýerinde gep doldy oturmagyň haýry hajaty ýok hasap edýän. Ýöne şol ýerde nämedir bir zat diňlemeli, sözlemeli we aýtmaly bolsa, onda sen asudalyk hem agraslyk bilen az sözde aýdyň jogap bermäge çalyş. Nagtamak isleýän zadym dilini artykma sözlemekden çylawly. Akyl elmidama diline gödöwçilik etsin. Diýmediňden ozal, mazaly oýlan. Bedräni uya sallamadyňdan öňürti işleň ýagdaýyny ölçürip dök.
jan alyan dymmaklyk. Käbir halatlarda dymyp taklanmak ören agar, yaramaz we ýalňyş diýip aýtsalar, sen oda köze düşme. Şol ýerde de dilini ýazgynyna goý berer ýaly esas ýok. Bu bolsa artyk meşgurlemekde haýyr ýokdugyny aňladýar. İstenilýän zat deň agramdylygy saklamak, durmuş kadalaryny ýola goýmakda, sagdyn duýgulary eýermekde ýüze çykan istenlik ýoldan sowulma, gyşarma, insana ters täsir edýändir. Heýem minnetdarlyk ýa-da duýgudaşlyk bildirilmeli wagty dymyp saklanyň diýen hikmeti eşitdiňizmi? Heýde söýgü, sila hormat, Taňry ýalkasyny aýtmaly ýerine dymyp durmagymyz laýyk bolarmy? Kimdir bir ýerine töhmet atylýan wagty anyk we aýdyň delilleri aýdyp bilýän bolsaň, dymmaklyk dogry bolarmy? Elbetde ýok. Eger akylymyz bize şu ýerde gürleseň ja ýer diýse, gürlänimiz ganimat. Egerde işlen gidişi, ýagdaýy dymanymyzy eýgörýän bolsa, onu düşnüksiz we sadaja ýylgyryp oňonymyz has oňotdur. Nakyllarda şeýle diýilýär. Ýapyk agza siňek girmez. Zeyren sunugaty. Gözellik sunugaty. Amaly haşam sunugaty. Saz sunugaty. Heykel taraşlyk sunugaty. Sunugat bilen magly ugurlar kän eşdensiňiz. Ýöne zeyren sunugaty hakda heýem bir zat gulaňyza iýlimi? Ýok, siz öçeşmediňiz. Bu ýerde geň görerlik adam ýok. Men dogrudanam zeyren sunugaty hakynda gurrun edýän. Kimdir biri ýanyňyza gelip nämedir bir zatdan derdinse, ardyna aýtsa, zeyrense, bir gün, 2 gün üns berip diňlärsiňiz. Jaý maslahaty bollugundan salgy berersiňiz. Ýöne her gedek hemde hemişe zeyren gören adamlardan soňa waka ýüregiňiz doýar. Ondan daş duranyňyzy eý görersiňiz. Nämedir bir zat sizi ondan iterip daşlaşdyryp durar. Sebäbi tehel kötüllügi ýüze tutup, zeyrenje ýykkan etmek aglabamyzyň häsiýetimizi ornanan bolsa, aslynda bu insaniýetiň hem tebigatyň hem halaýan zady däldir. Zeyrenje adamlar hemişe özlerinden yaramaz güýji, atrçatly energiýany bölüp çykarýar. Şol güýjem bize ýakymsyz, oňoýsuz täsir edýär. Ondan şeýle söhbetlerden soňra ganmasynyň artmagy ýa peselmegi, özümizi nähoş duýmak, nähiller bir göwnü çökkünlik duýgulary bilen gurşalmak ýüze çykýar. Şoň üçin käteler zeyrenje per berýänligimize garamazdan özümiz bolyn zeyrenje adamlary halamaýar. Çünkü olar gözelligi açyk ýa-da ýaşyryn, pynhan bolan durmuş günlerini, bagyt güllerini lapkeşlik we göwnü çökkünlik çotgasy bilen tutukly şal reňke boýamaga çalyşýan adamlardyr. Pursat bollugundan şeýle adamlardan gaça durmaga, olary gabat gelmezlige çalyşýar. Zeyrenjeňlik hemde içki hasratyny kimdir bir ýerine dökmek hersi aýry başga zat. Kä halatlarda gursagymyzdaky oý pikirler, beýnimizi basýan aladalar, terimizi gurşan ünjüler hakda kimdir bir ýerine isimizi dökesmiz gelýär. Has dogry biz şeýle etmäge nätäç bolýar. Kimdir bir ýer bilen pikir alşmak biz üçin wajyp zady urulýar. Şeýle hajatlarda ýaşy adamlary ören nätäç bolýar. Olar bize howa deýin gerek. Çünkü insan dost doganyny arkalanman bir özü ýaşap bilmez. Adamlar bilen gürleşmeli, görüşmeli, pikir alşmaly. Gursagyň naqsyny daşyna çykarsa, adam rahatlyk bilen uludan demin alýar. Süňüne, köňlüne iňjalyk hem rahatlyk dolanýar. Şeýle içini dökmek zeyrenç däldir. Zeyrenç näme? Köplenç halatda gözümiz bilen görmedik. Diňe ondan mundan eşden gurrunlarymyz esasyna pikir ýöredip, aslynda ýok meseleni çiğşirmegimiz. Üstümize howp abanýan misaly jan ýangyny gurlemegimiz. Ýa-da durmuş wakalary dogrusyna ters pikir ýöretmegimiz. Karşymyzdaky päsgelçiliklere ýüzbe-ýüz durup, olary ýeňip geçmek bilen dälle, abay siýasat bilen çözjek bolmagymyz. Biz üçin ýürek sözi bolup görünse-de, aslynda ol zeyrençdir. Hemişe ýadyňda bolsun. Hiç ýyly galtaşygymyz bolmadyk zatlara zeyrenenimizden
üýtgedip biljek zatlanmada ünsimizi sarp etsek, has yerlikli bolardy. Hatta içki pikirlerini paylaşanda da kimin ýanyna näme gürleýändiňe terefap çemeleşmeli. Bir müşgillik hakda kimdir bir yerine derdimizi egisip gülgül açılıp otursak, bir wada injalan ýalan bolýar. Emma ertesi gün bizim uly ile aýan etmek istemedik meselemiz dürlü dümen, başly barat görünüşde oň diline gaýmalaşyp ýören bolsa, onda dünkü sehel salymlyk injalygyň, asudalygyň, rahatlygyň ornuny öňküden meter ökünjüň, puşmanyň eýlejektigi ikuşdyr. Şeýle ýagdaý köplenç münasip däl adama içini dökönüňden soň ýüze çykýar. Ödem köplenç şeýle bolýar. Bizim iň uly müşgilliklerimiziň biri derdimizi egismäge, meselemizi çözmäge hiç ili ýardam edip bilmejek. Şol orada birjigem haýır bolmajak. Üstesine iň bolmanyna uğrugor ýaly goşamaý, sözemäý dip bilmejek adamlara içini dökmekdir. Ine käbir misallar. Aýalyndan zeýrenjini dostuna dökýän, kesir müdürüne bolan arzyny barp aýalyna aýdýan, edarasynyňky ýa-da iş dolanýardaky gapma garşylyklary, nägilelikleri taksi sürüjüsine gurrun berýän adamlar bar. Şeýle ýagdaýda içini dökýän adam ýüreginiň howruny tehel salymlyk gowlady diýmesen hiç tat gazanyp bilmeýär. Zeýreneniň bilen mesele çözülmeýär. Ahar gazanyny, injalyksyzlygyny, janyny ýakmaklygy artdyrmakdan gaýry hiç tat gazanmaýar. Emma düşünjeli adamlara içini dökseň, dünýäň giňäp gidýär. Käbir kişiler duş gelen adamsy bilen derdinşýärler. Münasip däliň ýanyna zeýrenýärler. Emma ol adamlar sen bilen deň derdinşmese, barabar zeýrenmese, sen bilen meňzeş hörpden kopmasa, ýene de sen olardan nägile bolup öýkeläp başlaýan. Ýoksam şolaň köpsi derdinen bilen meseleň çözülüp gidibermeýändigini bilmän duranoklar. Şeýle adamlar durmuş kynçylyklaryna ýüzbe-ýüz durmakdan korkýan, özüne gaçyp atalgy gözleýän adam misallar. Onuň müdüriniň oňlanmajak hereketine ýok diýmäge gaýraty ýok. Aýalynyň öňündäki hatasyny boýun almagy gurbat tutanok. Maşgalasyny mehr muhabbet bilen gurşap almagy başaranok. Ol zeýrenje, närazilyga ýüz urmak bilen jogapkärçilikden gaçmaga finansiýar. İň gowsy mert bolmaly, hem de şol meseleni çözüp biljek adamlara ýüregini dökmeli. Rahatlyk we bagtyarlyk açary eline bolan adamlara arzyň aýtmaly. Ruhu bilen de adamlardan hara islemeli. Çünki olar şeýle kynçylyklary mertlik bilen ýeňip geçen adamlardyr. Eýtemde sen oňuny oşak hasardylar, olaň durmuşynda ýokdur diýämiň. Elbetde bar. Tapawutly tarapy olar bar ünsini bir oňuny külpede daňyp goýanoklar. Gözlerini mesele däl, şol meseleň öňün çözgüdüne tarap ýugurýarlar. Gaýtalanýan ýygyder we ünlüksiz ýerençden gaçadyr. Diňe ruhuňa halis agram salyp başlasa, zehinin keç bolanyny, ruhu derdiňi egismek isläňde anamdar dostun bilen ýürekdeş töhbetdeşligi ýetinmäge täs bolan pursatyň ýüregiňdäkini daşyňa ýaňdyt, daşyňa çykar. Diňe derdiňi paýlaşyp biljekleri içini dök. Sagdyn ruhu eýe bolan adamlara ýüzdün. Diňe şeýle adamlar sana peýdaly çözgüdi, netijeli nesihaty ýa-da ýüregiňi büýükden halat edip biljek çözgütleri salgy bererler. Mahlati başardygyňça zeýrenjiňi azal, zeýrenmegi beset. Zeýrenmekden zat gazanyp bolanok. Bir gazanýan zadyň jan saglygyny ýitirýändigidir. Ýagdaýlar halis şoňa diýränne anamdar adamyň ýanyna içini döküp bilersiň. Olam dogurdanam sana peýda ýa-da peýdaly maslahatlar berip biljek adam bolsun. Meselen çözgütlerini ýa-da derdiňe ýarajak maslahatlary berip bilýän. Üstesine nädip dymyp diňlemeliginem öz hereketleri bilen öwredýän adamlar tylla hazina ýadylar. Akyl başarynyň bilen gözellik sunugatyny döretmäge ukyply kan, sehel kynçylygyň öňünden müzderip, zeýrenji sunugaty öwürmekden terefap bol. Qarantqa dulanma.
İnsanlaryň hal ýagdaýy bilen gyzyklanýan bilermenleň aýtmaklaryna görä, zeminiň 97 götürüm adamy öz arzuwuny dälle başga biriniň arzuwuny hasyl etmek üçin ýaşaýar. Mysal hökmünde käbir zatlar ýatlaly. Kerim injenerçilik fakultetine okuwa girdi. Sebäbi kakasy oň injener bolmagyny isleýär. Ali ejesiniň tapyp beren gyzyny öýlendi. Çünkü ejesi diňe şol gyz oglumy bagtlat biler diýär. Maden tewda satyga güýmenýär. Ýogsam ol bu pişäni asla halano. Ýönebi oň öňündäki ýeketek çykargasy. Gereket edip biljek meýdanymyş. Sebäbi ol kakasynyň hasabyna ýaşamakdan, zol ondan pul sorap ýörmekden bidar bolupdyr. Ýogsam maden bu at 25 ýaşynda. Psikologlara gelýän, maslahat sorap ýazylan hatlaň aglaba bölegini durmuşda näme etmek isleýänligimi düşünüp bilemok diýen şol bir sowal gaýtalanýar. Sowalyň täsirligine garamazdan biziň gündemimizde giňden ýaýran sowallar. Yigitlik müçesine adam masan adam ömrüniň nirede geçýänligini, nämede geçýänligini, esasanam nähili geçýänligini bilmeýän bolsa, onuň galyn ömrüni bihuda geçirmegi mümkin. Megerem olaň daş töweregindäki ýagdaý, dünýä habarlary öz geljeklerini has dogry rewişde ýola goýmaga ruhsat berenlerdir. Şeýle adamlar bilen söhbetdeşligi hemişe şu sözler bilen başlaýan. Öz arzuň bilen ýaşa. Garankalara duulanma. Özgöleriň arzuwyna bürünme diýen. Egerde olaň biri öz arzuwum bilen ýaşamak näme bolýar? Men öz arzuwlarym bilen nähili ýaşamal diýäýse, oňa ilkinji nowatda hökman biläýmeli iki sany wajyp zadyň birini ýatla diýen. Ilki bilen hasyl etmek isleýän arzuwuň näme? Şonu kesgitli. Soňra sen bu arzuwuny hormatla, onu hasyl etmäge giriş. Beýik maksadyň marka, onu diňe ýürekde götürüp ýörmek, hemem uğruna alada ihlas etmezlik, özüňi, öz arzuwlaryňy silamazlygyň bir görünüşidir. Haçanda sen öz maksat muratlaryňa berilip başlanýanda, diňe şondan soň şol arzuwy hasyl eder ýaly mümkinçilik, pursat ýüze çykyp başlar. Galany wagtyň işi. Geljegiň nähili bolmagyny gözüňe getirýän bolsaň, arzu hiyallaryny, maksatlary, isteklerini şoňa kybap saýla, şoňa laýyk taýýarla. Sen şu wagtky arzu maksatlaň, sen geljekki ykbalyň, has gönümel aýtsam, sen geljekki özüň. Ýüregiňe düwen zadyňa anan, olary hasyl etmek üçin özüňden bitýän zatlary ýerine ýetir. Berja et. Nähili bolmagyny isleýän bolsaň, şoňa muwapyk hereket et. Mundan muýana heniz pikirini aýtman kaň razylygyny ýa-da nägileligini görmek üçin gözüň bir uju bilen özgöleň näme diýerine garaşyp durmak gerek däl. Maksatlaryny gollamajak jogaplary sözlük goruňdan aýryp taşla. Şeýlede öz arzuwlaryny ikirjinlenmeler bilen özüň inkar etme. Her bir zat babatda sen öz şahsy pikiriň, öz garaýşyň bolsun. Hususanam öz durmuşuňa, geljegiňe dahilli bolsa. Öz pikirlerini, oý hyýallaryny göz yummazdan, çekinmezden dogumduluk, arkaýynlyk bilen aýt. Mertebeňi peteltmezden bu meseleni çözmäge arkaýyn girişip bilersiň. Ýol uğruna ýüze çykan käteler büdüren halatlaryny täwlükleňem düzedip bilersiň. Maňa anan, öz saýlan zadyňda ýalňyşmak lezzeti, sen üçin beýleklen saýlan zatlarynyňky dogruluk bagtyndan tagamyndan has ýokurdyr. Häzir bolsa men sana çyn arzuwlary saýlamagyň käbir usullaryny öwredeýin. Bir kağız we galam getirdi, durmuşda amala aşyrmak isleýän 25 sany maksadyny birin ýaz. Sanawyň başyna gymmat baha ulug. Soňra deňde süsňäp duran villa ýazarsyň. Ýaxşy, malakatly ýan ýollaş, ýa-da täsirli şahs bolasym gelýär diýbem ýazyp ber. Ýa-da durmuşym manyly, ähmiýetli bolsun diýbem ýazyp bilersiň. Näme isteseň, şonu ýaz. Bu kagyzy öňüňde goý, hemem çoňur pikir etjüm. Soňra bulaň arasyndan ilkinji nowatda gazanyp biljek zatlaryny,
hasyl etmek mümkinçiligi ýokary, has öňöýli sebäpleri bolanlary ýokary geçirip başlar. Has ähmiýetli, has ýer urlaryny öňe süýşür. Şol maksatlara nähili ýetip boljakdygy hakda dürli sebäpleri pikirlen. Ine şonu sennäki arzulan gaýmagy öz-özünden aýan bolardyr. Inni bolsa hökman ýerine ýetirmeli işleň maşyna bar. Meselem sanawyň maşyna diplom almak durmy. Inni şol diploma nähili ýetip bolýanlygy bilen gyzyklan. Haýsy ýokary okuw mektebine höwesli bolsaň, haýsy hünäre gol ýapmak isteýän bolsaň, öwrenýän, okuyan esasy zatlaň hut şol ugry degişli bolsun. Özüňe gerekli maglumatlary tapmagy, toplamagy wagtlara böl. İlkinji ädimiňi hut şu pursat ýerine ýetirip başla. Soňa süýşmek özüňi arlamagyň medeniýetli görnüşidir. Şeýlede ilkinji ädimi ätmediňden ozal mazaly pikirlen. Arzulary hasyl etmek üçin ýeterlik sabr, kanagat, tutanýerlilik güýçli anam hökmandyr. Ine şu ädimlerden, şeýle ýagdaýlardan soň sen bir zada haýran galarsyň. Anyk göz ýetirersiň. Egerde arzulaňa, maksatlaňa erjellik bilen gol ýapsaň, onu elem jahan durky ýürmegi bilen şol işleri hasyl ederiň ýaly giň mümkinçilikleri açar. Amatly pursatlar iýdi tükönüksiz zynjyrlar deýin peýda bolardyr. Näme üçin şeýle bolmasyn? Çünki sen öz ýoluny özi saýlap bilýän asanly adamdan biri. Gynansaňam öz geýjek eşigini öz başdak saýlamaýan käbir adamlar tanaýan. Oňa gelişýän ýa-da gelişmeýän, ýaraşýan ýa-da ýaraşmaýan zatlary maşgalasy ýa-da dostlar salyp berýärler. Saňa şu gelişýär diýip görkezýärler. Geýjek köwüşini özi saýlap bilmeýän adam öz ýürejek ýoluny nenense saýlasyn. Durmuşy öz arzulary bilen ýaşaýan adamyň durmuşy ören gyzykly. Mahlasy başga adamyň arzuwy bilen döwran sürjek bolma. Özüň bolup ýaşa. Öz arzularyň bilen ýaşa. Sen durmuşyň öz islegiň esasyna gurnalan bolsun. Arzu maksat babatda her ýyl azada ownuq arzuwy kanagat etmegin. Şahyrlaň birine şeýle sözler bar. Has köp zada amal edip bilýärkä, az zat bilen kanagat edip oturmak insan üçin iň uly aýpdyr. Her bir zat hakkında öz pikiriň, garaýşyň, öz maksadyň, arzuwyň bolsun. Sen daş töwereňi synda. Köpçilikden nusgal. Ene talan öwüt ünneglerine kulak as. Ýöne öz arzularyň bilen ýaşa. Bu özüň açmagyň. Seňem bu dünýä üçin öz bolşly bir nygmatdyňy bildirmegiň iň ygtybarly ýoludur. Mercedes maşynyňa yer taýýarla. Senden aşa hyýalwentlikden ýüze urup, hakyky durmuş bilen ýaşamagy eýgörýän. Aklyma we başarynyňa görä ýüzlenýän adamlar menne hormat duýgusyny döredýär. Şoň üçinem aýdýan käbir zatlam saňa bir wada geň görünmegi mümkin. Haçanlar bir wagt satyn aljak Mercedes maşynyň üçin şu wagtdan yer taýýarla diýsem, ýüzüme çiňerlip teredersiň. Anan men oýnadak, ýa-da hyýallaň üstünde uçup ýöremek. Bu ýerde saňa ýetirjek bolýan zadym, ulu arzulaňa ören uly ähmiýet bilen bakmalylygyny ýatlatmak isleýän. Arzu et, özüm uly arzu et. Gözüňe getir hemem garaş. Oňa ýetmegiň diňe wagta bagly. Arzu edende özüň wagtdan başga zada mätäş däl ýaly duý. Meşhur suratkeş Michael Angelo'nun şeýle sözleri bar. Adamlaryň aglabasy hasyl etmesi kyn bolan uly arzulardan dälle, juda ansat ýetip bolýan owny uşak aladalardan howatir edýärler. Uly zatlar amala aşyrmaga gaýratyň, güýjüň, mümkinçiligiň marka, azat bilen kanagat edip oturmak, pes we ownuq maksatlar bilen ýaşamak insana utançdyr. Arzularyňy çäklendirmek ýermek, sesine durmuşymyzyň agramly böleginiň ýerde geçde eden arzulanmagyň esasyna ýüze çykýanlygyny görüp bilip durka, bu sen kanagatlydygyny aňladanok. Maksatsyz ýa-da ujypsyz arzular bilen ýaşamak adamzada awanyan,
hop hatarlan biri. Hıyarlarımızda mesken tutan zada az oğluk ihlas etsek, qaraşanımızdan has artığını kazanıp bilýär. Beýle arzuwlary hasyl etmek asla mümkün näl. Muňa ulluqan güýç gerek diýen ýaly pikirleri eýlensek, büde arzuwlary abanýan apatdyr. Eýsik düşünje, yaramaz saklaýyş hemişe oňoýsuz netijelere alyp gelýär. Aslında bu ýerde Mercedes'in özü hiç daha aňladan ok. Mercedes bu ýerde senin beýik arzuwlaryňyzy aňladýar. Belki sen iň beýik arzuwuň ähli o kitaplary ýat tutmakdyr, ýa-da millioner bolmakdyr. Esasy da öňüňde aýdyň kesgitli maksat goý. Maksatlanma anan, olaň hükman hasyl boljakdygyny, bugün bolmasa ertir bir sebäp bilen ýüze çykjakdygyna anan. Sonra seni şol ýere elçek sebäpleri gözde, tap, yapış hemde öňe anamly, batly ädimur. Belki sen henizem muň näme derejede ähmiýetli, aýdynlygyna akyl ýetirýän närsiň. Emma ýadynda bolsun. Kişi arzuwlary hasyl etmek üçin nähili ihlas, zähmet gerek bolsa, ulu arzuwlary etmek üçin şondan köp zat gerekdir. İkisine sarf edilýän güýç desseňdir. Şeýle bolsa, onu arzuwlaň hörpü belentden kopsun. Deň duş ýazgylarymyzda şeýle ýagdaýlara kän gabat gelýän. Käbiri bar, ajaýyp bir eser. Kitap yazmaktan baş maksady özüni bagtyar, üstünlükli duýmak üçin şondan müň nusgasyny tatyp bilmek. Käbirler bar, olar ýöneköy üstünlügi ikrar etmeýärler, boyun bolmaýarlar. Kä öz kitabyndan 50 000 nusgasyny satýansa, aňy ýynjalyk tapanok. Şolaryň arasyndaky tapawut kitabyň içindäki pikir garaýyşlaryň, maglumatlaryň täsirliligine däl, olan gursaklaryna götürýän hemde şol kitap üçin siňdiren arzu ihlaslaryna, maksada okkunlyklaryna, erjelliklerine, tutan ýerliklerine ýatyr. Bir gedek kazynyň mirini kerek şäherine sürgün edipdirler. Möhleti dolandan soň ol öz iline gaýtmakçy bolupdyr. Kerek welaýatynyň häkimi oňa bu ýerde gal, sana köp zat berersi diýipdir. Kazynyň jogaby nagyt bolupdyr. Häkim, sen welaýatyň men almymdan ören kişi diýipdir. Ol özüne gerek hajatlaryny tapyp müsre rowan bolupdyr. Hemde şol ýerde alymlaň sultany diýen derejä sendi barypdyr. Sebäbi bu adam özüňe anyk maksat goýupdyr. Hemde bu maksadyny az adamlara dälle has ulu köpçülige niýetlän eken. Kardeşim, nefis jan rahatlygy hem asudalygy nämedir bir zada dayanmaklyga, arkalanmaklyga ýakyn edegen zat. Beýik maksatlar bir wada ony hopurgodur, gorka salar. Seni maksadyny hasyl etmekden sowmaga inanşar. Maksada barýan ýoluňda ýüze çykjak şowsuzlyklary özüňne janlandyrmaga inanşar. Hamala öňünde diňe keserip duran täsgelçilikler, müşkillikler bar ýalylar. Şol wagt sen iş ýakmaz nefsini belen tümmetüň bilen putajylawly, mertlik, gaýratlylyk senalary bilen ony ozgalaňa sal. Oýor. Seni herekete getirjek tutan ýerlilik ýüküni arkasyna ur. Kardeşim, bu ýollarda senin maksadyňdan sowmaga inanşýan, sen mümkinçiligiňe bolan anamyň gowşatmaga inanşýan adamlar gurrunsyz gabat geler, öňünden çykar. Sen olara asla kulak gabartma. Olar bilen asla işin bolmasyn. Sen diňe öz maksadyny birdem ýadyndan çykarma. Muhammed ibn Abi Amir Kordowanyň emiri bolmagy arzu edenni bary ýogy 20 ýaşynda eken. Dostary on bu arzuwynyň üstünden gülüpdirler. On bary ýogy kölegede oturup hat ýazýan kätipdigini ýatladyp ýaňsylapdyrlar. On arzu edip biljek iň ýokary derejesi Kordowanyň saýaly köçeleriniň birinde gelen gideniň, haýyş edeniň hatyny ýazyp bermekdigini, hemde muň üçin adamlardan dirhem ýa-da 2 dirhem gazanyp biljekdigini aýdyp gülüşipdirler. Şol wakadan tanaý malja ýyl geçipdir. Hemde Muhammed ibn Abi Amir diňe Kordowanyň däl, tutuş Ispaniýanyň,
Andalusiýanyň emiri wezipesini eýlepdir. Beýik ýeňişleri we ajaýyp üstünlükleri bilen taryha giren Amriýe döwletini esaslandyrypdyr. Dövdövüm kaydan gelirken yoluna kurban bolayın. Hayzu ulusun bolarsin, iline kurban bolayın. Perincan yerden füýrersin, her kime düýdüm gülersin. Söwdüğünde durursin, halyňa kurban bolayın. Necip oğlanın kardeşi yadına kurban bolayın. Nece diyedin ölür, eline kurban bolayın. Kul nece diyedin ölür, eline kurban bolayın.